diýip gülüşip oturmaň, bizem Hudaýdan diläp alamzok. Gaýry eliň, eliň, niriň eliň gaşaýaň, seredip durlar saňa, nejiz. Gije-ä-de. Haçan iň soňky sapar suwa düşdüň? Geçen ýyl. Balyklar ola. Ejemiň ýanynda. Dursaýda. Bir zat diýseňiz, ine adamlar şu ejesiniň edeni. Bir zat diýseňem ejem aýtsa, ejeňe çeken damaryňy seň bar-a doňuz. Gyrkym-myrkym etseň-de neti. Waý, özüň aýtdyň-a tohum iýderleýär diýip. Munyň näme, munyň, äý, o er ýeneň o täze bolan gölämize dakda, haw ony. Neme, ejem bar-a, allydy şony. Balam saňa göz degäýmesin, Seni öwülýä ýassanyp alandyryn diýýä. Aý ejeň kime ýassananyny özüm gowy bilýän. Maňa göleden al diýdi. Näme etdiň onsoň? Onuň göläň ýanyna bardym, olam bermedi. Hä. Menem onsoň gapdalynda orak bar eken, göläň boýnuny kesip alyp gaýtdym. Şeýden bolan doňuz boýnuňa uraýyn diýene. 50. Merez. Ýekeje kemmaň onam aýdaýyn gelnejeler. Öten agşamky aşaňyzdan düşekseňem-ä ir bile sermänsiň daşary. Agşam ýatyp irden turýan oýun öle. Öli bolýan. Arada gudaçylyk ötdük şuny gürrüň bereni. Ol Gözel gelnejeň gyzyna näme diýip gaýdypsyň geliber dene-de bozupsyň ony. Ha, ha, ana, ana, şoňa saňa gitmän diýdim. Ha. Neme o üstümden gülýär. Näme diýýär? Ana, ana, induk gelýär diýýär. Menem oňa çekdim. Ha. Özüň dinduk diýdim. Gülme. O şirin gelnejeň gyzyna näme diýip gaýdypsyň? Ana şu şirin gelnejeň gyzyň ýanyna barman diýdim. Ha. Şirin gelnejeň gyzyň ýanyna oturýan ha. Ha. Maňa mäme diýýär? Ha. Gyýw oglan, aňryk süýş, üstüňden o dünýäň ysy gelýän diýýär-ow. Menem özüň bolýan diýdim. Meri şu agzyňy üstüne köçerip goýber-de, niýe şeýdip? Kaka, Ha. Soltan eniň gyzynyň ýanyna baran bilýäňmi? Eý, oňa-da Oňa-da bardyňmy? Ha. Maňa mäme diýýär? Ha. Kirli. Dogry aýdypdyr-da, ömür suwa düşüp gyýagyňa palatin atyp gelýäniň banýada göremok-a men. Men näme etdim? Hä. Geçen ýyl gyşda sowuk boldy. Hä. Şonda şunçagyny ýaraman ýatdym. Hä. Bulam üýşdi. Hä. Mundan aldym-da tokgalap, tokgalap, tokgalap pitip Mysala gursun. Diýmän diýseň başga bir janymyň ene, şuny gürrüň bereýin-de. Bibi gelnejeň gyzyna ýanyna baranda näme diýip gaýdypsyň? Ony ony halamok. Näme üçin? Ýok. Merez. Ony halamok. Merez edýär. Arzuw, otur aşak. Senden ýaňa sabyr käsäm pura-pur bolandyr. Näme ony içjek? Aýna gelnejeň gyzyň garaňa basyp alyp berer. Waý, gak ony almaýyn. Bökersiňem alma. Oýun etse ogul eňirsin, etse atasy diýipdir. Eý, ony almaýyn. Ha. Waý, obaň oglanlaryň gowy däl diýýär-ä. Wah! Kim adama gowy diýip bilen bolýar-ow. Ýe, öljekmi? Onuň, onuň, onuň sen garra sen onuň. Bolsun-ow öýlenigiň bu kör diýen köpürden geçenini bil. Ýa öýe gelensoň ýetse diýeýin maňa. Onda şeý diýmeli bol. Öňki saparam tam etdi şolar bize geldi oýun bütin oba güldi. Näme diýýär? Ýörüşem mogda, gözem mogda la. Näme ýörýär diýýär? Awadrak zat alyp ber, awadrak. Eý, kim awadrak gyzyny bersin e saňa, ha? Kim bersin? Köp pul berseň jana berýärler. Mysalam. Diýmän diýsem başga bir zat janymyň ýany şol berenini gürrüň berenine gelneje. Ola özüni ýumurtga ýaly emýän çagadyr edenok. Gije on ikiň arasynda ýer salnyp ýatyljak bolanda utanman, şu göwresine, şu ýasyna eje, ejesi kimin aramyzda ortada ýatýar doňuz ýalak bolup. Waý men siz gorkmasyn diýip ýatýanmy? Merhez etmesin. Ola ýatanam hiç ýatyk geçsin. Gyş aýlary gije uzak-a, adam ýatanda bir ýanyn ýat, arkan ýatsalar-a. Owasyny okusam ok, gymylasaňam näme etjek bolýaňyz diýip. Niýeti ýetdi diýse. Bolman şol işler günler san ederler agşama goýman. Bar täze çykdan gelip gel. Diýýär. Ikimiz ýa guda ýere gitjek. Guda ýere? Guda ýere. Men barjak. Saňa gelin alyp berjek diýene. Janlymy? Näme bilen gelen peçe oýnaýaňmy? Päpä. Päpäň geçdi. Bolýa. Arada gudaçylyk etdik, şu gürrüň berenine baryp men-ä kakasyna gürrüňe otyr. Ejesem ejesi bilen. Munam içki jan saglyk o gyz bilen gürleşäýdi. Ikimin demok gürleşen gyýyk bagada çykdy gaýtdy. Ýer gaýtdyň taň etdiň öýe gaýdyber-de. Olaňa tamasy eli welosipedden alyp gaýdyberipdir gaýdyşy. Ine-de edýä neti. Bala! Muny näme? Gül! Aňryk gülüň nädip dur? Gül geçenlere gatnap gatnap dyndy. Biler şigen çıkar ya çuva. Gülme. Baran ýeriňde akylly bol. Goşay, goý. Oturey. Eh. Asyl Uly gepleşek diýdi pul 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 pul. Gülme diýen, gülüp oturma. Baran ýeriň syrty it ýylgyryşyny edip. Birem öňde kilýonka nahar şor goýar, açmaňa diýen topulyp durma, bormy? Dok mäde bolarlar baran ýeriňde. Iýjek bolsaň hala denimizde hemme zadam bar. O sen hala deni ýok. Oglan neýde ogurlyk etmez diýenlerde. Ana toý etsekiň hemmäňi toýa çagyrjak. Türkmen döwlet ajaklaryna toýlarymyzyň dowamat dowam bolsun ýör oglum. Kakam bilen heleýe barýan. Toý edip.